Bismillahirrahmanirrahim. Tabi'inlerin biri aytya, tabi'in kim aytya? Sahaba peygamber olan adam aytya. Tabi'in sahabanı olan adam aytya. Peygamber görmendir, sahabalar görüpdir. Şol näme diye? Men peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarından 30 nefer gördüm diye. Yani men şolar diýerkä gördüm. Hemmesi öýlerin wujuduna munafıklyk bar mı hadip gorkordylar diye. Hudaýa näme diýebi? Yani Resulullah bilek hem rekab bolup guruşupdyrlar. Bir namazy qada bolmady adam. Vatan terk edipdirler. Can merdiler oğlan uşaklaryň janlaryny. Onda da öýlerine munafık sıfaty muhadip gorkuda bolar diye. Hiçbiri biz Cebrail ýanak we Mikail ýanak imanymyzy kamil edip aýtyp bilmeýät diye. Biz musulman da olar her habardar bolmalydyr. Birun Hazreti İmam Rabbani rahmetullahi aleyhi yanına bir daýaw kişi, tagat ibadatda daýaw kişi, bir er kişi yanında var ya. Ey İmam Rabbani diye. Önden razi adam waganda dogry aýtmak haky var. Men 20 ýyl bäri bilýän diye sol tarafyndaky perişte maňa günah ýadan ok diye. Subhanallah. Ne gadap önde onamma. Ey musulman dogullar. Yani 20 ýyl bäri sol tarafdaky ferişte kefaat günah ýadan, günah ýadan ok diye. Galamy guruydy, defter ýafyk boldy ham diye. İmam Rabbani rahmetullahi aleyhi cevabında näme diye? Önçe kan ağlaya. Kan inriya darı tederrür et diye. Berekella sana diye. Merhaba sana, aferin sana diye. İmam Rabbani yani onun dayav takvalykda. Bir näme cevap berse o musulman da olur. Bir näme şeyli ver sağ tarafta aqyalmaya diyen bolsa gawy. Yok, onjure del olup beýdiň ok. İmam Rabbani näme diye? Men elimden doğup diye. Sağ tarafında perişte ölme sogap ýazan nifile bok diye. Subhanallah. Musulman da onlar. Hudaýdan şundure gorkuda bolmalydyr. Habardar bolmalydyr. Şu sahabalaryň haly şu form bolsa, şular öýleriniň gaw emellerinden şundure batyl bolmaklygyny gorkýamasa ey musulman da onlar biziň halymyz näçe bolar? Sahabalar şey diýdi. İmam Rabbani şey diýdi. Gel biz ölümi galbyra salaýlym. Aya biz olar şundure tagat ibadet gorkýadylar. Şundure tagat ibadet gorkýadylar. Hatdaňky Esrafil diýen ferişte 600 ganaty bar diye. Birçi ganatyny ýazanda kullen 7 gat asmanyň ýerin ýüzüni tutýar diye. Şol Hudaý tebarek we taala huzuruna baranda mükellef de ýokda, şehwetde ýok, kıyamatda azap de bermek gorkusy ýok. Hudaý tebarek we taala huzuruna baranda bir serçe ýanak kişelýärmişdik. 600 ganatdan birçi ganaty iki dünýäni tutýarmışdyk. Biz musulman dogullar biz hyýabana sygman gezip bir entek işedeligimiz derekli. Biz halymyz näçe bolmaly? Ol sahabalar ki Allahu tebarek ve teala onun hakkında näme dedi? Estaizu billah. Laqad radiyallahu anillezine yubayi'unaka tahta's-şecereti fe'alima ma fi kulubihim fe'anzala's-sekinete aleyhim ve asabahum fethan qariba diye. Öz rızayetini 7 gat asmandan elan etti ya. Men razı boldum o sahabalar ki Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem melek. Men ya Resulullah sen izni badip beyet ettiler diye. Men razı boldum diye. Şu sahabalar öňüň munafyk bolamaklygynyň gorkýanmışdyklar. Hatdaňky o sahabalar ki biziň eger imanymyz, dinimiz kabul boljak bolsa, şolaň imanlary ölçegdi. Yani şolaň imanlary mehetdi biziň imanymyz kabul boljak bolsa, yani biziň imanymyz kabul boljak bolsa, biziň imanymyz şolaň kıyarak bolmaly. Şol Allahu tebarek ve teala öňde elan etdi. Estaizu billah. Fein amanu bimitli ma amantum faqad ihtadaw. Fein amanu bimitli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ey ashablar diye. Sizin gelýän sonra adamlar diye te kıyamet işli sizin imanınız ýanak eger imany bolsa şol hidayet tapar, şol dogry ýetşer. Ve in tawallaw fa innahum fi shiqaq diye. Eger olar ýok, sizin imanınız ýanak imanlary bolmasa olar gumrahtır diye. Şonjur bolup duran sahabalar musulman da olar şonjur aglak geçdiler. Hudaý tebarek we taala gorkup indi geleliň biziň halymyz näçe bolmaly? Bizler goýa entek işlemede cennete eýe bolup da zamanatnamamyz elmide beren ýanak bolmaly däldir. Habardar bolayım. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.